Bir yat yurtdan, gaýry yurtdan gelip ene şu yursun ýaly eýle beýle. Allyşcan söz azatlygynyň bar ýerinde Polşada ýaşap bilmeýän bolsaň men taňa aýdaýyn. Dünýäde söz azatlygy diýen kanun bar. Şol ýurdun raýatlary islendik döwlet barada öz pikirini erkin beýan etmäne haklary bar. Bu Türk gyýdam şol azatlyga alşan gyýp. Şonuň üçin onuň ejetine ýetip oturma. Türkmenistanyň ýagdaýy dünýä üçin gaty geň. Uruş ýok, gowuk ýok, ýöne halkyň ýaty ýurtdaşynda. Internet VPN-li işleýär. Owalarda hiç ýyl işlenok. İnternetiň nämedigini bilmeýänler hem känle ýöne owalarda. Azat ýurtlaryň raýatlary öz ýurdu barada da ullokan tanqidlar edip, maskaralap, hökümet işgärlerini işden aýryp, iş ewellep, häkime saýlap, başgadan näme etmeli bolsa edip bilýärler. Haklary bar, talap edip alýarlar. Şol adalatyň taýasynda şu ýurtlar ösýär we adalat ýok ýurtlaryň halklary bir kanun gaçak ýagdaýda şularyň gapysyny işleýär. Ola dünýäden bir kasır ýyla galan Türkmenistanda öz pikirini aýtsaň, hakyny talap etseň, seni 5-10 ýyla basýarlar. Ýa-da iň bärkisi ogurluk edip, ýallakçylyk edip pul gazanýan adamlar, haksyzlyk barada ýeke jagat gürlemeýän adamlar seniň ejeňe ýetip söwgär. Haly işýaly. Bar bilýänlerem arkadaga şöhrat. Hiç gelip pikir etmeýärler. Halkymyz ýurtdaşynda agyr rahmetiň aşagynda edilýändir. Aýraçylyk derden çekýändir. Gelin gyýlarymyz aglap günni geçirýär. Türkmenistandakylara barada hiç il gürleçegimde. Olara açlykdan ölüp ýaty. Çagalarymyz diri ýetim, ýesir. Öz halkyna jinnek ýaljagan hormaty ýok karandalar şular. Köp adamlar deportlägerde ýatyrlar, ýyllap Türkmenistana gitmejek bolup. Gitsem, haramdadan namart hökümet ýurtdaşyna göýbermez diýen gorkular bar. Göýberen o köpsün. Kim diýdi? Türkmenistanda galboý ýok, jenaýat edilen ok, adam öldürilen ok diýip kim diýdi? Emme bokam bar. O zatlar adamzadyň tebigatynda bar. Ne videodan hem görýänsiňiz. Cemal. Ay Cemal. O zatlaryň prosto derejesini agaldyk. Açanda görüşden. Ýöne nädip görüşýär? Açanda halky adalat ýola goýmasaň, men aş diýmene ruhsat bermeseň, jelewem köpelýär, galboýam köpelýär, jenaýatym köpelýär. Türkmenistan gowy diýip gowy edip bolanok. Gülýaly, gowy arkadaga şöhrat diýeniň bilen Türkmenistan düzelmekok. Düzeltmek üçin çare görmeli.